Çul canım. Çul. Berekella laçınım. Berekella. Ey! Bradataş, salamu aleykum. Wa aleykümselam. Kaka salamu aleykum. Wa aleykum oğlum. Yaxşımı? Tuwelemet yeni görüp öýde ýaşymy ýadyma çykdy oğlum. Öňümizde ine ul ýarşy bardyr. Aziýada ýarşy. Şoňa berk taýýarlyk görgün. Ähli güýjüňem şoňa sarp etgin oğlum. Bolya kaka, Lokman. Ol aýdym diýip bermedi. Kaka, men okuma ödeýän ýoksam aýdym bolmagy käýäýmisin? Bar oğlum, bar. Sen oğlun hemme dönüşsün çıkar isvağa. Mene anan yan batıra. Sağ ol. Para sad bollu damıp kara ömrü aşk bağışlara çin görünmeli dünyam gül yüzün vurduğun kül bolur ömürcüm geçenim o geleceğim den görünmeli dünyam men dünyamda singinem düşlerime kirenim sen var yerim yedim
Ha, Gowher. Aydan zatlaň hemmeti alınarlar. Yok inanmasaňyny bardy göray. Yine bir zada hayattan çıkarttırın o. Nemen yattan çıkardın? Ha. Ine şonu. Bu sana. Sağ ol. Berekallah Cennetcan. Sen gatgow çıkış etdim. Men sana aýtdym-a? Sen uňodan tähir kesin vardyr. Hani sen öýüňe bar da. Bugün dinjiň al. Salamylar. Yeni öňümizde kän çıkışlar vardır. Uy, öýüňe bar da ejene kakyn hökman aýtgyn. Böyle. Bu çıkışyny. Bori Samuel. Olaram gaty begenerler. Salam oğlum. Aha. Sağ ol. Cennet gelmedi mi? Şuna evlendi. Hı. Cennet o çıkış ettileri. Şeyle mi? Hawa. Hawa. Gatgow çıkış etdi. Kovaydım aytdım. Doğrudan Gatgow çıkış etdi. Ağayt, men ýaňy şeyle bir tolgunymda. Batyr seni hemçin giyjak aldım. Ay Cennet soraýaňamy. Kakymdyr da bilýäňi. Uy, şeyle mi? Vay, gitmeýändir aw. Kim giydi ol? Elini jaň edip göräýmeli keningde. Böyle. Ağır bana can gelýär. Uy ejem. Haw ejejan. Cennetjan. Nirede gydım? Öýe gelen okmy? Şu wagt okuwdan çykdym, häzir barýan. Batymjak geldim. Kakaňym garaşýandy. Bor ejejan. Uy Cennet, Cemleýçi konsert kaçan bolýar bilýärmi? Uy, bileň okmy? Ýene bir hepdeden bolýar. Vay, ne etdiň gyd? Oho, onda gowasyş boljak da. Men şonu goşgy ýatdypdym. Şo goşgymy aýdyp berejek onda. Be, sen goşgy aýtjak bolsaň, onda men näme taýynlaýyn? Menim onda täze dedejek. Vay, gowdany. Tuwalama. Ikiňizden bir zatlar tapsyňyz bolýan. Bäh, men näme etsemke? Vay, Batyr. Sen gowa. Sen aýdym aýdaýr da. Vay, bidar boldum.
Kim ayol? Ana arçı. Borlagy. Cennet, ter aytjak aýdym aýdyp bererdiň ama. Hawa, aýdarna weli ýöne sahna meni gaty tolgundyr ýadagy. Agy, Batyr eşitdirmen maňa aýdyp bere. Oy, goýsana, köçede de bir aýdym aýdyp bolmagy. Aha. Geldiň mi gyzym? Yer okuwlar nähili? Gülýär kakajan. Be gyzym, näme buny öýlendiňle? Kaka, bugün mektepde konsert boldy. Men birinji gede aýdym aýtdym. Kaka, ejem nerede? Ha, o jaýdadyr. Ha, gyzym. Gyýdym. Eje, ýanky diňläp oturan aýdymyň ne hili ütkeşik eken? Men aýam heňinem ýat tutdum. Geldim gyzym. Geldim ejejan. Eje, men gata ajy ýanyna. Nahar taýyndyr gyzym. Gogdygyny. Uy eje. Ýoksa da ýanky diňläp oturan aýdymyň kim ýerine ýetirýär? Men aýyň sesine aşyk boldum. Olaýdym mara gyzym. Gyzym. Entegem nahar taýyn näme? Hä bor kaka, häzir taýýarlar. Şeýt gyzym. Kofi açıp bolgaýdym. Soň biraz wagtdan biz daýynlara da gitmelidir. Ýöne, Batyryň ama agatyba. Aýu. He, Sen men aýdanymy diňläňokmy? dinleýän eje, bor eje. Ay ýokla, Batyr diýerler. Yaşıl salamu aleyküm. Wa aleykümesselam. Cennetli oýmuşy. Hawa. Siz kim?
Men Cennet'in moğoluyum. İthağul Hemrayic. Dören oňut. Näme hyzmat? Belki meni öýe goýarsynız. Türkmençilikde içikde urlaşmak gerçekli var. Bağışla göreyim. Gelin geçin. Sağ olun. Geçin oturun. Sağ olun. Bir käsecik çay alaýalyň. Yok sağ olun. Men howluk mızrak. Yok da okuçym Cennetcan görnen okla. Ejeti bilen daýlaryna gitdi. Käwa çykyşyň ýaly edip öýden çykaýmalar bar bolan. Gatowy. Bagışlan sizin adyňyz kim? Bayram. Bayram Berdiliýew. Tuweleme Gatowy. Bayramjan. Men size gelmegimin sebäbi sizin gyýdyňyz Cennetjanyň ütköşük wehini bar. O çağan aýdymaydy şey. Durun. Bagışlan. İthağul Hemrayic. İthağul Hemrayic. Siz näme üçin bu zatlar maňa aýdýaňyz? Aslında näme Cennet'in kakatamy? Howa kakaty. Siz aýtman men kim aýtmalyny bu zatlary? Nemele Bayram? Cennetjan şeýle bir duran mehekdaş. Siz düşünün. Durun. O näme aýdymy? Aydım da. Aydım. Sunuňat. Bağışlan. Men sizden haýyş edýän. Cennetjan şunun şeýlek aýdym aýtmasynla. Oň bir emmasy bardyra. Düşündiräýin. Cennetjan şunun şeýlek aýdym aýtmaly däl. Bolony. Sebäbi bardyra ýaşuly. Bir düşündürüň de. Aýtmaly älilim aýtmaly däl bolany idimi? Düşünün. Ol basın bäpleşde çykyş etmeli. On geleceği öňünde. Ol konservatoriýaga girip okuwyn dowam etmeli. Siz on bagtyny böwet bolýaňyz. Haýyş edýän. Gidin şu ýerden. Düşünmedimle. Men size öýden gidin diýän, haýyş edýän. Bağışlan ýaşuly. Bir gün aýdym aýdan bilen hiçnat bolady. Salam aleykum Gökörenji. Salam Cennet. Batyrjan, sen nerden emşliýän? Ay Gökörenji ýüregimizde şäher aýlanmana çykaýdym. Ine öňümdenem siz çykdyňyz-da. Siz näme öýüňde gaýdyp barýadyňyzmy? Biz bolsa Cennetjan bilen daýlaryndan gelýäs. Gelneje, gaýdyp barýan bolsaňyz men sizi öýüňizde şeni öz arabamda dakdaýyn. Araba diýdiňmi? Hani? Howa? Hana hol araba menki-de. Cennetjan, Batyrjan haýyş edip dur, kaýır, arabada gaýdaýalyydym. Ýür. Batyrjan, onuň öýüňizdekilerem gowmy? Owa genje ýagşy, hemmesi gowgul ýaly. Okuwlar näde? Beşlik alýanmy?
Hawagen zaliyat. Uy yoksa da. Atamağı uçapyan diýeşdim. Hawagenji, siz men at çapşym bir görsediniz. Men atın üstüne çapamok. Laçın bolup uçýan. Ine nesip bolsa görürsiňiz. Men bu at Aziýada taýynyp görýän. Tuğleme berekella. İşin uğruna bolsun oğlum. Sağ olun Gowhergenleji. Sen aydıma da gatna ýadyn welin. Aydymdan ammaşyň çykýandyra. Janawa. Ine öýüňde de geldik. Sağ ol oğlum, sağaman. Bolýa, sağ olun. İsa ulum oğlum, men ýanyma gelip gidin. Bolýa. Gürleşelli. Bolýa. Gödel muradyna. Mümkinmi? Gelin geçin İsa ulum oğlum. Oturun oğlum. On bilen gürleşdiňizmi? Gürleşdim gödel muradyna. Hiç ýyl haýry ýok. Men näme etjegim bilemok. On bir sebäbi bardyr. Hiç ýyl sebäbi ýok. Men ýyldym aýdym aýtmasyn diýe. Bolany. Onu anyklaýmaly ekeniň. Gödel muradyna. Men oň aýdym mogolymy. O men hiç ýyl tiýran ýok. Bir zat diýeňim gepetşinden ok. Belki men on bilen gürleşerim. Gürleşip bilmersiň gödel muradyna. Gepetşinden ok. Ol dik düşdi adam. Biz näme etmeli boldy? Gödel mogolym. Jenneti bätleşden aýraýmasak, başga hiç şeýle alajymyz ýok. Jennetem gaty gynanyr, men onu bilýän. Yok, yok. Oňa bir wada aýtmaly. Bätleşe geçeli entek wagt bar. Belki kaka tamam ruhsat berer. Ay näme bileýin gödel mogolym. Garaşaýary. Garaş diýdiňiz garaşaýar. Bolýar. Salam okuwçylar. Oturun. Okuwçylar. Şuň sapamyzyň mowdugy Gopal barada gider. Gopal Türkmen halkynyň iň gadymy sadurarlarynyň biridir. Ol gelin ýylamyň arasynda esasan uly orun tutup dünýäde meşhurluga eýe bolýar. Hatda Gorkudatı döwründe Gopalyň demir hilsi ya agaç hilsi halkyň arasynda giňden ýaýran ekeni. Häzirki döwürde Ýewropa ýurtlarynda giňden ýaýrandyr. Hormatly prezidentimiň ýyly döwlet gelir bolsa diýen kitabyna da Gopal barada giňişleýin beýan edilýär. Inni bolsa men size bir soraw bereýin. Gopaly erkedip çalyp bilýäniňiz barmy araňyzda? Hany bar bolsa eliňizi galdyryň. Tügeleme. Oğlunumdan çalıp bilýän ekeni. Berekella tügeleme. Leyli, sen näme eliň aldyrmadyňmy? Çalıp bilen okmy? Çalana bolýan mollym. Çalan bolýan bolsaň, hananny bide de çalıp ber.
Firedeydi. Bolla, çal. Ay tuğulümü. Berekellah. Okuçular çalan bolýanymyz, şular ýaly owa çykaryp bilýän bolsa, ökde çalýanynmy näilke? Yine de araňyzda çalan bolýanyňyz barmy? Bolýar Mene azýada taýynlanmaly atçapmana gitjek. Batyr, birem sen atçapşyň göreýilli. Borla Batyr, sen arkaýyn gidiber. Biz gowy sen saklamaly. Bu gaty wajypdyr. Bolýarmy gyllar? Sag bolun. Bolýar, sag bol Batyr. Cennet. Cennetcan, çöreňe bir iki dägidim. Okuma gejagalaň soňy yer. Orda.
Salam oğlum. Girmek mümkünmü? Batır, yine giyecek alınmı? Bağışlan oğlum. İnni qaytalanmaz. Bolya geç yerine. Han Durani, yoksa da düğün tavşıran aydın mı, tayarlandın mı? Hawam oğlum, öwrendim. Han geç aydıp ber, geç azap. Tenem saadın sal. Başlayıverin. Ala bahar yaz güller, açılsa güller. Ala bahar yaz güller, açılsa güller. Dünyam yazmağa. Bollu, dur. Bolanok, geç yerine. Geç. Tenem geçay. Hedil verdin, kovama aýtdyň ay. Yoşrak kolun okuyucular. Okuyucular. Şu kitapağının Aladetne Batır himmedat gowalar. Bar sawol. Recep Farada. Men sana var sawolum. Recep Balkan Gelgin vilayetinin garaşar. Ferdar etrafında eneden oğluyor. Hökman gelgin. Ferhat ana geliyor. Tentekler. Salam Batır. Salam. Salam. Eşteýärmi dost? Sen akıllıca bolsana. Barlı olanlar, hemme zat gülýär. Yeni bir ýerde gaýdýan. Akıllıca bol. Bar bağışla. Bayram. Jaň gelýär eliňe. Häzir barýan. Gowher. Kim jaň etdi? Alo. Salamu aleykum. Wa aleykum selam dostcan. Dogulaň mutlu bolsun Bayram. Sağ ol. Tanımadım la. Ay dostcan, men Yusuf. Tanımadın mı? Yusuf can sen maýby? Näme telefon belgeni ütgetdiň mi? Yaxşym taplar. Yaxşı dost, gowy. Özüň näýli? Benim Hudaýa şükür gowy. Sağ urun gedip ýörs. Dogulaňyň mutlu bolsun. Beýpa. Sen nereden ýadyň açyp ýörüň men dogulaňynym? Ay şu dost bu parolunda şeyli olaýardy. Ay sene tüwelime dostsan zor çykdyň haw. Hanonno gelejänem Allah. Gaýdy beriň berik. Men size garaşaktyryn. Bolýa dostum. Aylanır. Sag bol. Bolýa sag bol, garaşýan. Kim jaň etdi? O dostum isbara ýadyň açýarmy? Ana şo. Doglaňyny bilip şonu gutlap jaň etdi. Tüwelime ýadyndan çykarmandyr. Bu sana. Dogulanynyň bile edidim. Sağ ol mehruban. Bilýänle sen meň doglanyny ýadyndan çykarasyň ýoga. Haladyňmy?
yalınlowlar görmesem seni günnügiz aşygyňy ýakmay beýle juwan kalbym sennigiz yüregimde yalınlowlar görmesem seni günnügiz aşygyňy ýakma beýle juwan kalbym sennigiz Cennet, sen näme üstünden ulýan? Yok, sen üstünden ulamam men şu an. Bilýän men senki ýaly oğadan sesim ýokdy. Borla, han sen maňa sowadyň görkezde. Uy, ine men sowadym. Bu men laçynym. Vay, maňa owadan näme? Laçyn ni sen laçynna. Men seni aýlaýynmatymdy. Yok la Batır, men gorkýana. Birden ýykylsam näme? Yok, ýykylmarsyň. Onsoňam laçynym seni ınjytman aýlar. Şeýledem laçynım. Ay bolýala Batır. Gowsy men öwrenşeýin birat, soň görübererse, bolýarmy? Gorkmasana, men bar aýanymda. Borda. Ýöne ýykylsam seretgin. Bolýa, arkaýyn bol. Seretgin? Bolýa. Uy, ne edip minmeli? Hani gel men sana kömek edeyim. Ine, şeýle. Bol, ana. Ay, bereket. Uy, Batır, sakla beni. Cennet. Gözüň açsana Cennet. Cennet korkulmaýda. Turaýda Cennet. Cennet. Gözüň açsana Cennet. Ayıl sana. Men sana aýtdym ata mindirme diýip. Şu minni sen maňa sowadyň. Ay, Cennet men bilgeçliğin etmedime? Bilgeçliğin etmeňmiş. Sen at minjek bolşuňa men aýdym aýtjak bolşum ýaly. Hey. Orada. Laçynım. Maňa diňe sen düşünýäňde. Ine öňümizde uly ýarşy bar. Ikimiz şoňa taýynlanaly. Başga da üns bermeli. Bolýarmy laçynım? Häzir. Salamu aleyküm. Salam dostum. Yaşın mutlu olsun, yok yaşa. Tavurulmasın ol. Salam, geleweri. Inim, salam. Han kabul et. Yor, geç. Bayramın doğruluğunu kutlu olsun. Tuvaleme. Yaşın taplar. Geldiniz mi? Araştırdın mı? Hava geldik. Han geç otur. Geç ver. Gel. Salam. Han geçin mihmanlar, geçin oturun. Yerleşin dost. Oturay gogor. Oy, geldiňiz Yaxşı sağ. Geldiňiz mi? Canım Cennet Karıştırdık mı? Şeyle bolu da. Buğun giyin kaşak yazıpsına. Mutlu olsun Görüşmeyende ne çeyil? Sağ ol. Tuvaleme gıydım. Gokor enje, elim nerede ýuwup bilerkem? He, olu toga baray Batyrjan. Bolýa. Han men sana uyup bereyin. Hani paylaştır dost. Näil işler owmy? Hava. Alym Işır birak dur gowy, elbetde. Ay, tuweleme gydym, sağ ol gydym. Hani gowur? Cennet, sen näme şeýdip menden öýkelap ýörjekmi? Çekilsene ýolumdan. Bäh. Cennet, aýak çeksene. Hawa näme? Borla Cennet, bagşla meni. Men bilgeçliğinden etmedime? Bolýa, ýönen nikedek maňa beýle sowad etmejek bol, bolýarmy? Bolýa. Beýle sowad etmen, söz berýän. Ýören ýa-atalamyzy garaşdyrma, Bolýa. gideli. Gowur. Ýadyňa düşýärmi? Näil gow konsertler bererdiň ha? Ol oğudan aydın ber entrem gulağımdan giden ok. Şu wagt şol aydından berini bir dinläp bolaýdy ha? Borla Yusuf. Hani alňan iyi ver. Dinläp doýup bolan okdy. Ay, tuvaleme. Ay, sağ ol gydym.
Yusuf dost. Ow. Hani bir yaşlı ýatdaýdak näde ýa? Şo men pikir edýän adam diýen nädersiň däten ha? Hawa. Mena taýar. Taýynmy? Taýyn. Ýör. Ýör. Siz oturuver men häzir. Han ýör. Siz arakan ýeşerim. Ulan Han şo ýör bakan. Olara güýmenjelerini tapdylar. Bir nahar sowatmalyň. Batyrjan iýip otur. Jennetjan, senem iý berýdim. Bayba, dostan ýana. Wagt ýerňem ýaman çalt geçýär. Toy edemiz ýaňy ýaly boly, eýýäm tuweleme. Çağlarymyz iki ayakly kuyna diýlenne. Dogry aýdýaň dostan. Wagt çalt geçýär. Ýöne esasy aladaňam köpelýär-de ho. Çağlar hakda diýäňmi? Howala. Kiçink çaladasy, ulyň ulaladasy bolýar-da dostan. Esasat öýli işletmek. Münasip ýoldaş tapmak. Hawa, dogry aýdýaň dostan. Öýli işli meselede soň iş bolmaz ýaly gaty dürst hereket etmeli. Teredinmi şuňa? Gördüňmi? Türkmen edel çapır kesmeliyipdir. Ha, dogry aýdýaň dostan. Arça tere sabrak bol bolýan. Tere. Adrak koy bolýan. Tere sabrak bol arça. Tere ýuwaş. Vay. Arça sen bu edýän dadyň bilýäň dämi? Hawa men düýün gowat öwrendim sen arkaýyn bolsana. Arça, şoňa seret dogurmay. Hawa. Ýüzüňe teret seni, ýüzüňe. Ewa, sen näme? Men kimde bolýanmy? Özüňe teretsene. Men sana ozal düşündirip aýtdyma. Şunu şuňa garma diýip. Baksaň bolum. Inni gaýtalanmaz. Menin arça bilen bir toparda bolmar. Besir.
Salam okuwçylar. Oturun. How okuwçylar. Çıkış atna şeýallar taýinmi? Hä Mehri. Geç. Aýdyp ber. Bir tarap watanmy eridläp söýýän, ırtgalyň eýsilmez baglar içinde, maýsaly ýaýlama başymy egýän, topragy reýhanlar, güller içinde. Garaşdyrlyk, bitaraplyk geregim, bagtyýarlyk, berkararlyk diýregim, mudam watan neyip urýa yüregim, waspyň sözläp zywan diller içinde. Berekellah. Geç ay yerine. Yine kim? Molim, men emir tädaýdymmy? Şonu hiňlenip beräýin. Gyzym. Eje, sen bu sady nerden bilýän? Ya senem şo rajydaky aýdymy öwrenip ýat tutdyňmy? Ýok gyzym. Aslynda bu aýdym men öz aýdymym. He? O nähil sen aýdymyň? Sen näme aýdym aýdýanmy? Hawa. Onda näme üçin men bilemok sen aýdym aýdýanyňy? Bilemok. Hey gyzym, men öň aýdýadym. Ýönünde sesim bolmasaň aýdamok. O döwürler sen gatty geçirdin. Saňa da wagt gelen aýdarnyp ýördüm bolen. Ne de şowunurda. Ijejan, sen üýtüşik dihinne. Bilýärmi men sen şol aýdymyň nähili gogurýanlygymy? Men kim aýdýaka diýip gaty kän pikirlenim. Ýöne sen aýdýanyň öýdüp, oýumda pikirimde ýokdy da Ijejan. Bilýärmi, men şu mektepde çykyş etdim. Maňa men mugallimlamam, klassdaşlamam. Sen gaty gogaýdym aýdýan diýdiler eje. Maňa men mugallimim, sen iň soňky jemleýici konserde alanyň diýip aýtdy eje. Sen näme aýdym aýdýanmy? Ho eje, sen men aýdym aýdyşym bir diňläp göreýin. Bayram. Bayram. Gyzymyz aýdym aýdýan eken. Habarlydyňmy sen şondan? Bayram, näme edim ýa jogap ber maňa. Bilýärdiňmi sen şonu? Näme jogap berin? Şunça wagtlap şu zatlar gidläp gelenmeýdinmi? Ya oňam durmuşynyň teň durmuşyňa meň demegini islemänligi maýdynmy? Eje, kaka, bu näme gidliň urruňy? Ho mugallim. Cennetcan gelen okmy? Bor mugallim, häzir barýan. Nire barýan? Näme üçin barýan? Kaka, biziň mektebimizde şu jemleýici konsert bar. Meni şoňa esas aýdymçy edip aldylar. Ana gowhar. Gördüňmi gyzyňy? Gyzyň da seň ykbalyň aýtalanýar. Bu ýönelige de gowhar. Gyzyňam seň munyň öçür. Ana men şondan gorkýan. Kaka, men gijak alýan gitmesem bolano. Giden ok diýdimmi diýmek giden ok bolany. Ma
aňlaý ýazylanyp barlanyp gaçybam bolmaz, gutulubam. Belki cennet janymy ýetip bilmedik derejäme ýetäýetdi. Berde nämeleň bolýanlygyny düşündiräýiň-de maňa da biriňizden biriňiz. Bayram, sana näme bolýar? Sen bir zata gidleýäň bizden. Jogap ber, näme bolýar sana? Yarıma vurdum dudak düğmelerim şiltelerim şangırdı bağıtıyarlık dövründe vatan şöhra şanırdı bakayın yar monzuni dakayın akır çeşmen boyunna bağıt leletin kakayın. Önemli. Men hiç da düşünemok da bu kalı näme? Maňa aýdaýyn-da. Häzir kakan gelmesin aýdyp berer. Onu sen düşünürsin. Näme üçin kakan beýle başagy bolup ýörşüni? Näme da gyýdym? Biz o wagtlar ýaşdyk. Ejenkimiz bir-birimiz gowy görýärdik. Kimidem konservatoriýada okuýardyk. Okumyzy toramysaňam toý etdik. Sen dünýäň erine gatkan garaşdyk gyýdym. Ýörgökör, hemme zat gowalar. Ine ajaýyp günlüň birinde de sen dünýäniň. Biziň begenjimiziň çäwi ýokdy gyýdym. Bäbe kanadan seni hutça ellem bilen özüm çykartdym gyýdym. Biz diýsen bagtlydyk. Ejeň teatrın ökdaydymçysy. Meni moň tadan atdym. Günde unaşy konsertler bolýardy. Aýgaraz ýetişiksiz günledikde. Ene bir günem ejeň bilen ýankaýdymy öýde işläp otyrkak. Birden ejeň dedine bir zada boldy. Biz howatyr edip Lukmana ýetdik gyýdym. Ana Lukman şonu maňa şey diýdi gyýdym. Dedeň başgalarynyň bokurdygyny ýetilerin git bar. Oňa aýdym aýtmak bolar. Siz ony haýret bilen bejerdi. Anha şu günem şu başagaýlykda öýe gelemizde ejeň begenip maňa şey diýdi gyýdym. Bayram, şu gün täze aýdymmy teatrdaýdy aýalla. Haçan? Şu günmi? Wi, hawa şu gün. Sen näme ýatdan çykardyňmy şu güniň nähil günlügini? Bir minut. Ulol mani eşekde. Bayramyň gutly bolsun.
Sağ ol. Sesiňem batly, ädemden batly bolsun Mehribanym. Vay, muňa wadanlygyny. Yaradymy? Hawa. Bayram, şu gün teatrda täze aýtmasaga bolmaz. Onsoňam her bayramçylykda da çykyş edýärdige. Bize garaşarlar gitmesegen bolmaz-a? Gökür. Şu gün oňaýylla. Gel goýsaň bayramçylygy öýde belläle. Diňe meň däle bayramjan, hemmemiziň bayramçylygymyz. Yer bolýa, hemmeňiziň bayramçylygy. Şolaýdym aýtmasam, bir zadym ýetmeýän ýal bolup durda. Belkem giderse bayram. Yeri, bor diýäýseni. Yer bolýa. Goý şu bayramçylyk gününe sen diýenim bolsa. Sen diýenim bolsa. Sen diýenim bolsa. Bir gün aýdym aýdan bilen hiç zat bolasy ýokmy? Ejen bu sözlerinden soň men oňa Lukman beren hatyny görköz bilmedim. Men onu gizläp sakladym. Bir gün aýdym aýdan bilen hiç zat bolasy ýokmy diýdim. Şu gün akşam biz tiyatra bardyk. Ejen sahna şeýle bir owadan bolup çykdy bolýan. Şu adam gözüňden neden okýdym. O gater etdi. Ejen bir däl Men seni inni hiç açan ağlatmarın. Gözüňden diňe beýençli göz ýaşlar akar. Söz berýän. Men ödeden işime şunu çelli ökünüp aňartyna çykyp bilemek okýdym. Egerde men ejeňe haty görköden bolsam, onu saklan bolsam, belki bu zatlar bolmasa da bolmazdy. Bu zatlaryň hemmesine günäkär men. Men häzir gorkymam. Saňa da bir zat bolar edi gorkýan gyzym. Sen gyzymyzyň bagtyna böwet bolma bayram. Maňlaýmy zakyn görbermeli bolsa. Gyzymyzyň kalbyny aýdym sada bolan söýgü joşurýar. Ol bolsa şuňky ajaýyp günümüziň netijesi. Hormatly arkadaşymyzyň sunuda goýan sarpatynyň netijesi. Sen gyzymyzyň ýoluna böwet bolma, goýber gitsin. Men anan ýanyň bagtyna goýber bayram gitsin. Oy, seni teňim taýinlän. Ana bol, ýör.
Bolmaz. Bargy. Salamu aleyküm. Salam. Geçiverin Bayram ağa. Ana geldi. Hala. Gelin geçiverin. Sağ ol oğlum. Gelir deydi mi? Sağ ol oğlum. Geç otur. Gowul. Mehri. Bağışlayda meni. Mehri. Näme? Olyala. Bileşin etmedime. Gözün açmada yuwaşadan ýöräber. Ýöräber yuwaşadan. Awa, ýöräber. Geliver. Batır, yetmedikmi? Geliver. Gözün açaýmyň? Açamoklu. Dur. Yetdikmi? Açaýyn gözüňi. Ine men saňa sowgadym. Sen ýene men üstümden uljak bolýarmy? Ýok Batır, inni sen bu oýuny geçmek. Sawol. Cennet dursana. Dursana näme bol Cennet? Saklansana Cennet. Cennet durayda Cennet. Cennet duraysana. Öýkeler ýalmen islat etmedim ha Cennet. Durayda Cennet kurlaşa ýel Cennet ayak çekdini. Cennet.